Yigdiniz var mı? Sen Gülçınar'dan özün yukarıda görüyor musun? Hey! Yerini bil ayda gözüm. Yerini bildiydim. Yer. Hazır 2 ay tutsa kalacak belli. Kalkınlar. Men aynı dövdüm mü? İndik gezek men maşini yaracak olan şok. Men kelamda planım maşini yaracak. Sen ne sıradan yan ayda? Sen mi İngilizlerinde de gıdıkladır belki? Bizim İngilizce Türkmencemiz yaman gobi. Oynayacağım mı? Raport canım. Assalamu alaikum millet, siz bilen yine bir gezek Navruz ve bugün bizi bilen mehmanlarımız Hello. Solmaz ve Nazi. Hello. Ey, neylik alp baracağım bilemogunda. Biliyorsunuz bizim YouTube auditoriyamız birazcık ütkeşikrak adım. Şoň üçin men diýen ya Nazi men kelam dövüp çykýar Solmaz bilen ya da bolmasa men başga bir zat dövüp çykýan. Sizin pikiriniz kim dövüp çıkıyor? Конечно, biz var. Videom sonunda görürsünüz. Ay. Men var gaçer we sizlerin Nazi sana heytim ba. Sana gönü sana karşı heytim ba. Solmaz. Belli tağım çok. Bir gelenimden var yöne heytim var. Ayt, dök içine. Yo, emmi yoş-yoşdan başlarsın. Yöne korkanız yok değil mi? Normal emmi zat. Men prosta öwrenşip durunday bir zat dövüp. Ben prosta elimdäki bilen gorkuzmany öwrenşipsiň ha. Sen erkekleň şunda mı diýen bolsa? Erkekleň şunda. Bolýa. Onda da ýa-ni çyndak näme geçeli. Adamlar, men pikirimçe bugün gyzykly bir podcast bolarmy diýip pikir etýän. Näme barada görüň bolar? Ýene demişek ýaly ondan bundan. Şoň üçin birinji bilen nemeden başlaýaly? Disclaimer'dan başlaýaly. Maňa Nowruz diýmen, haýyş men Nowruz çünki. Navruz. Nowruz. Nowruz. Nämçin Navruz? Indi bugün teman birazcık siz barada edeli, ondan sonra men barada giýeriz. Başyna öz hakda barama diýedim. Ya men wagtda gürleşip bilersen indi birazcık gyzykly adamlar sizde şu wagtda siz bäriň ýyldızlary, stakan. Sizde stakan. Ahmet! Lenk şey dedi. Görýän ana gelýär başgarymyz. Şey, Bana otan aytma diýdik sana çek. ay birden dövmez onun gelen o. Ağzdan içinize oňasızlar. Yok. Kültürlü adamlar. Ha, Medeniyetten böyle. Edip sen ne güzel bir şeysin ya. Ahmet Gicagal seyredin. Tip koyamız yok bugün. Yana bu kızıklı zatlarım aytıp verdiler bana sen vardı Nazi. Ben hem işe gıdıklı hem ekşe. Oh my god, özüne öyle. Mikrofon işleyemiyor. Mikrofon işle. Neme? Ştayda bir unut gel hadi. Kıyırma, bakayım ne adam var. It's okay. Ştay gel. Video görünay da bir moment. Ahmet bize neme gerek? Bakal gerek, stakan. 3 tane. Syomkada bolýam, şu hafta ýatar. Gidot уже syomkada biz şu var. Gorkadam, köpçülük. Emmi adam gorkada sen men bitam getirip ber. Garaz şundan başladı gel onda birinciden. Nazi? Men neme giresim bele nok. Solmaz ikinize meni. Sen näçinji ýyl nirde sen näme işe ýa uzatlar. Ha, bilýär. Bilýär. Oňa giresim bele nok. Daway biraz gyzykly alyp baraly. Şoň üçin Nazi sen wapşe näme üçin meni ignore etdiň? Birinciden. Gelenim ben Seredin. ignore ettim. Seredin, korоче, näme bolýar? Men birinji bilen Nazi ýazýan. Men podcastym bar diýip ýazdım. Birinji başlanda şey diýip başlaýar. Nazi diýdim, sen nemeler aşağında, komentaryalar, videoň aşağında çatıra koyup bera. Bir neme çay taýin boldumy? Tamam, sen Ne görýärmi? Akıllı sürü näme akmak sürür döwrany akıllı onun hayrany diýişýärler, ýany YouTuberlar bir döwran sürýärdi. Ahmet abi gör biz nähil oturuz. Hemen gozo. Yani Ahmet abi diýmeň, Ahmet diýelim. Ahmet Tamam, mi? ýertirun Ahmet taklypdyr ama Adı olur mu deyip. ha, bolum diýip görmedim. Hava. İyi. Ne boldu? Nimetin? Şimdi confirm. Bil ovadan düşmese de varlar. Biz aslında ovadan yani.
Böyle sen ne ben bir tane getirip ver. Hani ovadanlar size sorağında näze. Garaz mesela birinci gezek bolan nemedemde mesela özüňe liçkana yazdım. Dedim men podcastım ba Amerikada şeýle ondan bundan YouTube podcast etýän istesem men seni çağıryn istesem sen ýanyna baraýyn dedim. Davno uje bilemok bir aýdan geçti. Bir ay men ber dedimmi? Men bilemok sen ýer dedin. Ýöne sen diýeňe seredip bilýärdiň dogry ama. Soň dedim şeýle bir boldy. Bir ay bolana gelenmi? Gelenme, intek 2 ay bolup geldi. Bolany diýemden okma. Bu bir 2 denem otayda 55 bin adam var demeye görülýärlik däl. Yani perederýärlik. Owa, şoň üçin sen ýazanyň häzir göreli. Eger men gören bolsam, daşyndan görüledik görülýär dogry. Göreli sen ma ýadypsynmy? Sen iştaýdan biri daha deçek bolur. Hadi çıkar göster. Hadi. Çıkaralım. Bak. Ne diye, näme dikýär? Näme dikýär acaba? Adım nämedi? Navruz. Navruz mu dikýär? Ha, güne Navruz. Ne harp yazandan çıkar zaten search etkendirsin meni. Şumşa Navruz diýär anysy. Şo. Ve hiç saat yazılmadık. Mümkün de. Hani? Instagram diye mi o hemen? Näme TikTok dedim. TikTok. Toğdan okut plus olkiden SMS'ler neden tapalır? Bilmedim mesela TikTok'tan, Instagram'dan yazmadım bir şey. Sen TikTok'tan gelen SMS'den barını okuyan. Emmesini koyan. Men okam o. Mesela işin olýar da atolýar. Ya men halkın adamsın. Men hemmekime cevap vermelim. Kadi pikir eten. Ya bizem cevap berýärse ýöne. Özün goýarkan. Ha, o şu var. Men aslında özüm o workazak bolamak. Men ýigrendiň adam. Teredin. Ende bolýa TikTok'tan yazdım. Bolýa durun men öz jogam bermedim bu birinciden. Ya men hazır näde sana ulaşacak bolanım aýdyp bereýin ha. Son meselem sen şolan hiçbirini gördüm sen şonu aýdyp ber öz tarapyňa. Sen ne şu şamkan başlattın we şamkanı men çağıratyn geldi çağırdın doğru dämi? Ýoluny tapypsın. Solmaz tapypsın. Solmazdan sorap bilädiň nädeliň danysyny beräýin. Men şoň şamka çağırjak diýip sen solmazda nädelerde aýt diýipsin. Okey, nurundan hemen açıklama getir hele lütfen. Şeyle bir zat boldy. Mesela diýemine yazdım. TikTok'ta diýär ki, bundan aňar artyk sapşeýňa kabul edip bilen okma ýazy diýär. Yani diýem, dolkutup şo derejede. Yani sen sana baran ok sapşeýňam. Menen bolýar diýdim. Görmedik üçün. Sonra ämetdim. Neme jaňjagy açyk goýdum. Sen täze video goýan wagtyň, şo breski baraýynda nemet gaýdaýyn. Sen video goýdun. Bir 5 minut mı, 3 minut geçýärim bilen kommentary dolkutup durýar. Men resk şoňa yazdım. Men ondan bunda podcast etýän geljekmi? Başkalara cevap gelip başladı mağa gelen ok. Yine de ignore edildim. Görünmeyelim sebebi kâr videolamda maslahat berýän adamlara ol bul. Şonda men daja kommentarda ýazyp gaýtýan hawa dogry. Mesela men kommentarym okan bolsaň ýa-da like basyp gaýtýan atak oňal jogap berememezlik zadym ýok. Okey, bolýar. Inde şeýle gedeli. Ondan soň men diýdim, bor diýdim, gören däldir. Burdan adam kän ýazdy. Güpür bolýar üstünde dogry dämi? Güpür bolýar. Men hem diýdim, bor meni görmedi. Gittim de ondan soň efiriňe gatnaşdym. Efirinde ýazyp başladym. Jogap beren oga bol. Sonmazynda sen men yerimde durup oturup pikirlen gördüň sen. Men boşma. Sen boşulýan, sen de girdiň ýa. Efirinde ýazan jogap beren ok. Men ondan bundan podcast etýän geljekmi men Chicago'ga barýan. Şuňa alyp bir kiçijik bir näme, bir gezek attım, iki gezek attım. Şo copyright diýip atyp oturýan. Ýok, jogap beren. Okey diýdim. Pul uratyp başladym näze. Thank you Navruz diýdi. Pul başladım. Thank you Navruz. Thank you diýdim. Ha, indi men gözüne düşeýin diýdim. Soň menem ýene de bir gezek attım, görmedim. Men diýdim, soram o jogap beren ok diýdi. Navruz näme ýazýan, görem bilemem men diýdin. Menem diýdim, täze ýazyp başladym. Gelen ok diýmedin. Bilem ok diýdin. Menem ýazyp başladym, ýene jogap bermedi. Indi diýdim, bula diýdim, ipin ucu kopduğu ýer diýdim ýani. Bilýärmi men diýdim, näçe gezek etjek boldum, ulaşjak boldum bolmady. Bolýa çykdym bir. İçine aptırda şu an. Durne, gep şäde gepim böyle. Ha, böyle. Tipa men indi sen ýazanda şonu bilerek görmeýän. Edilýärdi. Bilerek görmeýär diýip pikir etdiňmi? Ýok, pikir edem ok. Entegem şey diýip bilýän. Entegem şey diýip bilýän bolsaň, meselem, bilgeçli sana jogap bermeýän bolsam, häzir şu taýda oturmazdım. Aha. Şu taýda oturmazdım häzir. Bilgeçli sana jogap bermeýän bolsam, çerez aýtdy maňa diýip men köp beri aýtdy, solmaz. Solmaz seňizsiň bilen aýtdy diýip men gidem ok. Aýt solmaz. Hadi. Gidem ok. Sebäbi men özüme aýdylmady gidem ok. Ha, düşündüm. Indi mesela çıkacak boldum. Ondan soň diýdim, bor diýdim, bularam geçdi. Men umydım kesin boldy diýdim. Seattle'da entegem men. Ay bor diýip otyryn. Sen meniň näme soňky aýdym çykda berdik täze. Näme taşa selwiňmi näme? Şey diýip otansam. Sizin tansyňyz bar, oňa Türkmen tansyňyz bar. Şo meselem şoňa alyp meselem 300 ýanda düşürdüm.
Homeless'tan yanında, öýtüden yanında düşürdüm ama arkada da bir tans edotym, men ondan habarym ýok. Ve şu videonun aşağında senin komentarya koydun, gülüp. Gülen Smalik. Gülen. Diýene bileşliň jogap bermeýän bolsam, oňa hareketleri etmeýän. Sen ondan sonra o Gülen Smalik ama sana yine de umut vardır diye gördüm. Şu anda çok Onu bilemem. Ben dedim yeni de görmedim. Allah Allah diye en derdin bağlı. Sen var 99 plus ol kitya ve işleýänim üçin berkel, işleýänim üçin hiç Sen näme iş etdin? Wagt ýitirip bilemem. Hemme zat. Mesela? Sömka, reklama, dastavka, dörda. Men şu dastavka sömkan barada birda eşitdim. Dastavka sömkadanam köpsi izdivaçy etjek bolalar, ýöne olaňam jogaby taýyn. Halal gazanjyň hiç açan aýby ýok. Ya o zady girem yok. Zaten adamlar birinci gelýän özleri gelen ýagdaýynda demişem memleketin bir belli bir ýerde başlamaly bolýar. Garson başlamaly. Ya menim işledim kafede, yani garson bolup menim dastavka etdim, trakkada çykdym. Şu Amerika gelenden hemmesem dastavka et bu başından geçiyor. Ya oluşu gene bir belli bir nemese 90% 10% heyt olsa sen istisnalar kaýda alınmaz ya. Olar geç onlar boş verseler trashları. Ünsürüm zor. Näme diýjek bolum? Indi men diýjek bolýanam. Karoçy maňa dün otyryň video çekotin, ýa-ni görkezden videolarymy çekotin edin, bir oglan aýtdy, "A men Nazil gördüm" diýdi, "Duşdum" diýdi, "Ýolda gidotyrdyk" diýdi, "Priusda" diýdi, "Şeýle oturqa" diýdi. Ýanyna polisiýa çykdy şöýle diýdi, "Dik durdy" diýdi. Korkusundan şey dümdük durdy ýa-ni, titreşin göräýdi. Näme etýändigini bilemem, dordan şetem näme etýär, şeýdi. Titralip güm gözüm şeýle açyldy diýär. Ya ola näçe mazerip durýar, nefer etmändir. Seni salamlaşsa qotdyrynda fanatymdyr da indi. Sen näçe fanatlaryň üns berem okma? Fanatlarym üns berýärine ýanyma gelmedi. Ýoldan geçip barýarlar diýdi. Indi uzakda görendir belki salamlaşsa qolandyr zady dendir düşýän sen maşynyň içinde oturýarsyň. Olam maşynda eken. Şondan sen görmeýär sen onu iki bir-biriniz görmeýär diýýär. Polis görwä şeyden näler zirenýän pes çünki arasyna zady etýän şuňa gözüm. Yani olam bolup biler. Olam bolup biler çünkü ben polis. Sen şeýle oturan adam, rahat oturan adam birden dimdik durdy diýär de şeýle patlada şeýle. Bolup biler. Okey. Biraz ana men problemam sen bilen şulardy. Boldy şo, men diýemez o problemam şo. Unda solmaz sana gelele. Garaz solmaz. Bir suwum içeýin. Yani iç. Ödündür sen. Hani çay içesiniz gelýärmi? Çay. Biraz mola çay. Bilerim mehman olup barsan sorap. Fodrediye. Sorap. Ahmet. Getirmeyen eken. Ahmet. Ahmet. Gelýärdir. Ana gel otuy. Seret. Karoçy näme gerek hyzmatyňyz gerek bolsa öňkü YouTuberlar çağırýanlar, ana şuňa ylgatdyrýanys. Ana gördüňiz? Sesine. Ahmet bize çay gerek. Ahmet buradayım. Oğlum bir kere duydun. Men bir tam getirip berayda. Awa, solmaz sana gelelinde. Böyle. Solmaz sen yanlış informasiyalar berýän Amerika barada. Ve maňa gelýärlerde solmaz şey diýipdiler, şey diýipdi diýär şu çynmy diýär. Näme barada men 2 sanak video çekdim. Birinci videoňda aýdyp beripsiň green card barada näme diýip aýdyp berdin green cardda iş berýärler, öý berýär, jaý berýär. Yok, on ýerde at ýok. Maňa da köp ýazdylar. Ýöne men şoň üçinem aýratym video çekjek nesip bolsa. Berde green card diňe 10 ýyllyk viza berýärler. Onuň daşyndan saňa kim häzir müňlep adam gelýär. Saňa kim häzir jaý bersin. Maşin versin ya iş versin. Erkim şey diýip aýtdylar, anda solmazyň jaý we öý we maşin beripdiler, iş beripdiler. Keşke bolsa da şu. Sen özüň görkezän ýere goýmaly bolsa. Yine birik. İçmen eýlenýär, diýip ýazaýman birden. Daşar garýar. Süjüjügen berýänmi? Aýtmadyk bolsaň öýden alyp gaçjakdym. Bulam hol bilýän Türkmenistan näke. Gat süjü bar, agdyňda. Oturma. Yok, seredin menim berdim mehman Chicago'da aslında men garaşan zadım şul. Siz çağırmalı o men size mehman ediliyordu, menim size pot ediliyordu. Çünkü men Chicago mehman keldim. Bir hepde diňe kontent çekmeli. Nerede yaşayan? Hangi ştatda yaşayan? Washington'da. Washington'da mı? Seattle'da. Böyle şu taýyp biz ilki baraly mehman meselede. Tamam. Meselede. Onu oraya yine teldin çağır. Eger de Washington'da gelip narazy bolup gitseňiz gelmeň yüzüme tükürün. Oy ne diýerler bu? Anlaň sormaz näçe beýdiň sen? Hawa. Sen näçe ýalan gurunlar aýtdın?
Video açıp görürsün de nem için şo tatlar men nähil Hem kommentariyada köp kişi ýöne aytdy diýe. Ha o ýöne özür ýazdy şon ýaly aňryp barsaň jay maşin iş bilen üçin etýärdi. On ýazat ýok. Приглашение оңгырып берýäňizmi? Men 2 aýlap iş Öňür berýäs. Aysa hyzmatda näme hyzmatlary, näme danışmanlyk? Danışmanlyk däl, ýöne kommentar, okuwçy приглашение, bilen turist viza. Näze 100 bilerseniz maňa 100 Ha, tutmanda ýürüme düşdüňizde balaga girdiniz o. Aw maňa da ýazýarlar men edip bilemok. Näze näçe alýan hyzmatyna? Men hyzmat alamok, men türkmenleri zat etýän, geçirýän. Ne? Men dokumentim oňurup beren adama geçirýän. Men hyzmat alamok. Düşündüm sen prosa nemet koýarýan. Ha, şoňa Jelala ýazyň diýip Jelaly je bilýärler. Gelin geçin diýen. Berkadýan näme ýol ýordy. Düşündüm. Gowy. Bolýa. Indi siz ikiňize şuňa sorak berjek. Özüňiz ýyldız hasaplaýaňyzmy? Çyndan şöyle bir ýok köçe çykan wagtyňyz ay men şöyle. Ya sen meňe alak, men ikimiz bir derejede biz hazır ýani pes level kasa biz düşük levelda biz. Men gaty pes. Ýok gelersiň nesip bolsa, şu senem ýuwaşçadan galyp başladyň, golja gelýän ha. O Pes Yo asıl Biz pes o sen bilen deňeşdir görünmez. Ana sizden pesmen. Yani edil on ýaly nähil diýsem. Takipçi diýen, takipçi. Neme Türkmen haýdan insan ýazanmy? Yani o birleýän. Agda taýdan aýdy. Ha o. Ha o. Novruzum, azabam Novruz sen. Novruz ýöne men bir aýdan näri. Yok, Novruz просто mı söylemiyor için takip. Ýöne menkiler söwene gowy. Daýyş. Gaýsa sag bolgyň menkiler söwgäňizde gaty begen ýani o hytal ýani kep. Men bara bir video gördüm-de. O videoda näme bilýän maşin döwýär. Näme sebäpden şonda. Pulum kan. Näme diýär? Saatlardan yetirtdik. $2 zat. Men şonu işten galym, Novruz. İşten galym. Men sen şon kan diýip işten galym. Şunki işlejek pulum berdi. Ha menim şon diýjek öňe şon diýiň da diýen. Berdi men diýen. Onu ne bol kendi. Pulum bolsa men siz bilen gatnaşardym da. Men birinji diýen zadım şu adam. Pulum bolsa sen biz bilen gatnaşardym. Hiç gaçan gatnaşmazdım diýen. Birinji diýen zadım şu elinde $1 milyon bolsa maňa soraýar. Ýa oglonlary ýa-da gyzyr özarynda güleşýände pulun kan bolsa. Men diýen birinji etjek zadım telefonumdan oljak sizlere aýyrjak. Yani şu pulum köp bolsa. Ýa men gerek da maňa. İllere mındı bilen o. Şunu zyňyp bilmeýänler üçin muňa erwet kommentariýalar ýazýarlar. Şimdi beýin saklap oturup, soň oturmaýyn başlaşyn. Bah, indi roller ütgede. Siz näme diýjekdiňiz atyp düşetdiň? Men ýaman erwet bir hil näme polemik turuzasy melada şu wagtdan Gülçinardan özüm ýokurda görýärmi? Menmi? Ha. Men hiç TikTokerlerden, bloggerlerden isim göremok. Yani her kimin öz ýoly aýratyn. Ýok, siziň ikiniňizki playback, ikiniňiz aýdyma tans etýäňiz. Tans etýär, ol has köp tans etýär. Men Yani onu uğru has tansın gidýär. Men uğrum tansın giden o. Ba. Men uğrum esasy. Sen has köp tans etýärmiň. Has köp tans. Men uğrum has kan vlog çekmek. Vlogger täze başladyň bilýän dämi? Täze däl. Ha, o täze sen hälýän Taýlanda gitgelemden soň merhaba arkadaşlar. Sen indi görüp başlan. Ha, şeýdemi? O taýdan görüp başlan. Sen Amerika gelenden soň çykyp başladyň bilýänmi? Onda da üýşip o tersa köpçülik türkmenler bilen bilýänmi? Şonda diýdi, ben Amerikada bir täze gyzy gepdir blogger diýdi. Men kim diýdim, näze diýdi. Adyň aýtdy, gözledüm, görmedim. Ýürek bagyna düşdüňde. Yok, yürek bagyna düşdü. Goraýda nädir TikTok algoritm oňa alyk etdi, ýani diňe sen çykýan öňümden o. Sen gözetdirýän görmedin. Görmeli bilýänmi? Bir adamy iki ýerde şonu görseň, şeýle onuň diňe şoň videolar çykýar. Wapşe men öňüme çyk gören adam da. Goý, teknologiýa ýalan sözüm. Teknologiýa. Okey. Sen edip sen ne güzel bir şeysin ya ağzına. Aktı mı? Yo akmadı sarama geçirdim. Hiç kim görmez edip yerim de.
Hiç güzel kamera görüp men Bol video devam çözüm. edelim da. Bola devam edelim diýen kıyalak. Burada gitti. Hawa indi ýan DJ Kolan şul Gülçinar aslan setmeli diýdin. Yani sen Yok, onun uğraya has tansuruna gidiýär men boynuma alýan Gülçinary alyp tans et bilemok. Şoň üçin meniň ýolum aýry, onun ýolu aýry. Düşündiňmi? Şoň üçin onym özümden beýik ýa-da men her kimim özüni beýik görýär. Hiç kimim pes görenok. Şeýlemi? Bolýa. Onda diýär. Onun uğru başga. Yo, uğrunuz başga bolup biler, ýöne bir hili içinde şeýle bir duýgu barmy, ýani men yeterinde şunu ýa-da bir zat bolýar, ýarşýanmy? Ýarş gowzat. Ýarş gowzat. Ýene ýarş bilen görüpçilik garmy? Yo, görüpçilik diýem, şoň üçin ýarş diýendir. O görüpçilikde sen de eýam yeterlik adam ba. Ve o görüpçilik bolýan, ýani men näme üçin oňa demeden diýen. Yok, şoň garşdyr. Yo, sen intelligent adamlar bilen otursan, garşyňda oturan adam, intelligent adam, okan adam. Inni. Özüne Biz köp yerlerde bolup köp videolarym çekdik, yani hiç açan bir neme negatif ya da ondan beýik ya da oň bilen şoň bilen ýarşaýyn neme bolmady. Diýjem. Bolýa. Vay. Sen Ayda tina görmek ayım mı da dedi ya. Evet ya kıtırda dotu. Solmaz. Sen meselem değil, nesip olsa yetsen. Nazinem geçtin değil inşallah. Biz tanarsın hadi. Yettin şol adıma bir kayda. Ya da 5-6 ayda yettin diýerler ýa-da nazin izine. Diýersiňmi? Ey nazy görýärm, näle gowetdim, successful boldum diýersiňmi? Özüň successful görürsiňmi? Yani özümü nähilek görürüm. Yani tabii ki de özümü gurur duyarım yani. Beğenirim, on yalak bolsa. Ben kutlamıyorum. Yani nähiliysem gaty men şunya takipçim var, men şeýle diýip burnumy ýokardy etmek. Okey. Size şu at şu. Yani şunu aydık geçen cover bloggerler var, şolar ýaly. Men köp şeyle görüyorum, normal ne? Yani telefonun arkasında ütgeyenler var iken. Onu yanak kenna men ayar. Mesela sen diýelim. Men hiç sanonga bolup men adamlar men bilendir, men doğruçy bolan üçin men ýigrenýärler. Men etden işe men halanoklar. Çünkü men men etden zatlarym meselem adam türkmeni contentin levelini ýokary çykarjak bolýan. Yani adamlar belli bir derejeni düşünüp bilen oklar. Avda bilen gurulaş otyrdım arada. Ya şuňalyk zatlary gaterbet kan hyt geldi. Näme deýin dedidim. Inim bas diýdi, durma diýdi. Çünkü diýdi enteksen diýdi bu level adamlar berde gören ok diýe. Şoň üçin belli bir derejeye çykmaly. Sen şol standardy goýanyndan soň şol adamlar şoň öwrenşe. Men aýna döwdümmi? Indi gezek men maşyny ýarjak bolan şok. Men kelemde planym maşyny ýarjak. Aslında Ferhat, bu hate etmelerim aslında seni glavnalarına koymak bolan. Mesela nähil diýen, wapşe hate etmeýär ya da wapşe gowy kommentarda ýazmaýar. Vay şulam ýüregi düşdi diýip hiçli. Hate etmeden gowdady menen geçikýär, onu has neme gowy däl bolýar. Monoton ýani hiç kim diýmär. Men maşyrynda näme diýdim bilýärmi? Bu näme? Nälerle gorkady? Bu näme samsy kelip? Aynısını dup izleyenim şu oturup efir açıyordunuz öyle. Efir açıyord. Короче men etden şu men size taktika bereyim ýese şu eger nemetjek bolsaňyz TikTokda galmaň ýene de bir ýoly. Video efir açın. Edilýär özü. Onu bilýär. Ha, onu bilýärm. Onda prosa men täzeleş şu wagt özüm şunu. Korkup. Sorry. Son neme onda bolýa. Näle gidele. Men kelame şu diýse gelen noktada. Näme gurlaşamam bilemem. Okey. Ağzım final botirda. Şaşın baro bilen. Yok, onda solmaz sen neme dele onda? Sana deýinler birazcık. Men işe giýärlen derewçuk. Näçe çykýan? Ya da pulun ya da pulun ber, pulun kendiýdi. Bolýar bir günlük pulun däme meselede. Men ýöne ýanky diýen pulun bir günde onu gazanamak. Näde? $150 gazanana. Näde dolar gazanýar? Sen näçe gazanýan aýda? Hemme ilişlemede gyzyk. Men hiç kimi dak pulma aýtmaýan. Erkeğin yaşı, kızın yaşı, erkeğin maaşı sorulmaz diye. Ne oldu? Kapak oldu mu? Hadi bakalım Nazlı Hanım. Niye kapak olsun? Sen emme dadın bana kapak ederler Hudaý var, sen editorlaryň var. Rahman. Kıtırdat. Mikrofona bar ya, bilýärmi şu zatdan emmesi mikrofona bar ya. Dat diýjekdim. Men videomu aşağına ýazypdyrlar, yoruma.
Yine deydim de şimdi. Yazıptırlar doğru. Doğru ya, Türkmençe gurulayan şu an. Yorum. Nereden esen? Yorum deydi. Yani. Nereden esen? Yolete. Yorutan sen nereden? Bayraman şehir. Marullar 2 tane. Sen neysen? Kerke. Neri diye de. Aytım bildim ama. Leva. Oo. Leva. Halız bayında çeler. Ağlamakları kakarı da. Hani sen kol görüyor musun şolaydın biliyor musun? Davay açan tarz oynadı. Ya Gülşener oynamadım onu. Yok oynar. Düşman için oynayan bile. Valla verersinler. Sonra onu. $12.000 men kartımda bağ deydim. Gör közüm deydim. Ha. Indi Novruz şataydı. Neme gülüye. Novruz şataydı men kartıma pul koymadı. Derman green kartları yanlış nemek diye deyip aşağına senem etiketlep aşağına şonu yazıptırlar. Dur green kartlı bolsam pul koymalı değil deyip durun ben. Bankına pul var közmeli. Hasabında pul var közmeli. Green kartlı bolsam mı? Ha o. Green kartlı olsa. Yok Novruz onu beydiye gör közmeli diye sen gör közmeli diye Novruz'un ku doğru senki yanlış diyorlar. Doğru. Senin ne green kartla geldinmiş on sonra aynı. Yok. Men okuçum menem naziyalık. Yo sen nerede sen turist olup geldin ha? Sen ne edip yon hazır? Hazırım turist. Şöyle mi? Ben kalacak koyan mı? Görelim. Tamam. Yok men green card bilen gelem. O green card arada informasiyam yok. Bar bilyan birazcık öne edilýän sen diýişiň ýalan galan. Sponsorluk görkezýärmi? Ha, Soňra diýen yanlış informasiýa. Şunu alıp bolup bilýär. Men meselem men diýemlerimde ýa sizinki ýaly adam ýazýarlar, sizden hem gelýärler meselem diýeli. Men hemesine jogap berýän we gözüň ötürkür men şu oturýanda men zadrot. Bir-birden resk. Başta şoňalyk bolýar analar. Başta howesli bolýan blogerçiligide. Häzirim howesli men meselem agzalamkan ýöne fiziki taýdan hiç ýagdada ýetip bolan. Yo bilýän men şoň üçin görmesinler diýip men köplenç diňe gyýdylara jogap berýän gatörmen oglanlar gatörmen çünki oglanlara köplenç jogap berýän un ýyzyny başga hile alyp barjak bolýarlar. Düşündiňmi? Şoň üçin mende de gyýdyr şoňalyk. Mende de gyýdyr şoňalyk. Gyýdylar yazma. Ya birazcık neme? Eyba. Yo şoňa aslında menki birazcık howeslik bilen däldi neme? Men emekime jogap berjek bolanda kömek edesim belä. Ýöne al köplenje bizinkileň iň erbet tarapy şular ýaly golly adamlar gaýrat edin. Salam diýip ýazýan garaşýan. Salam ýygyny we aleykum salam diýen gowumy diýe. Men bilen bir gurulşak golly oňa zat bolan. Oňa sen näme derdin bagsa dökür aýt çotayda. Ya Amerika hakkında soranlara ýazýan. Ýöne salam gowumy näçin jyg diýenlere ýazamak jogap bermek menem. Ýigdiňiz barmy? Näme? Leşin durmuşdan giýilen şu an. Yok, jogap berip bilmändirsiniz. Ýokmy? Ýok. İkiňizde de ýok. Bir hylja gedip aýtdyňyz. Doğru çok olan. Ece yaz kudaş pisam dedi. Görýänler bada şu wagt. Daway bir oýun oýnaly. Smash or pass. İkiňizde de. Şol bir adamlar aýtjak. Smash or pass. Men oglundan atlaryny aýdyp gitýän türkmen blogerlarynyň we siz şoňa smash or pass diýäňiz. Oýnak gördüňmi? Oyna häzir oynak görýäs. Bolýa. Serradan da gel başlaly. Mäd nazar. Smash. Smash. Hiç kız, men kızardım bular kızarmadı bak hele. Çim ya bu. Bolýa, mäd nazar. Nime? Большой. Большой ванизм näme bir oglan bar. Açkyle. Tanamak. Açkyle. Kalgra solo mu näme şo bilen çykkan bir oglan bar. Pas. Smash. Mäd seredin karaçy. Tanamak şoň. Okey, bu ýok, ýani ýok adamçylygyndan hem näme edip bolýa. Hawa. Menem adamçylyk goýunça gidýän. Ha, şeyde mi? Mäd Nazarov durmuşda gören adam däl meselem. Ýöne men Mäd Nazarov, men gyz bolamasam gönüm Mäd Nazarov bolýa diýerdim. O adamda simpatiýany görýäňizmi? Adam özüni alyp barsyna. Bolýa diýmek däl, inni gözüňde karizma neme diýär. Karizmasy, adam şuňa aýdyma giren wagtda şu ýetip başlaýar. Oh my, men özüm bakil bolýan, men diýär, öz köşeşine urus köşeşde. Mäd agam oýnatýandan. Men diýer, tolgunda diýär. Man aýtdylar, bilýärmi, näme maşanda, şu aýna döwünüm maşanda diýdiler da, baha aýtdym, 299-da gurulşan zat etýän birinde ýazdylar da, hänte hem gyz bolmadan gowupdyr, göni bahaň aýdardy. Hakyky, senden şo
Disrespect. Telefonda guruluşa telefonda me dotirda şu stayda şun yalı edip. Bolya neme diýeli inde maloy. Pas. Solma sen gatı kent pikirlerine şans verecek bolya ama Maloya şans verecek. Alıp baryan zatlar gowy. Gowa. Kunç yani. Yo, daş keşfinden men şmayt. Ya daş keşfinden mi O ya alıp özünüz baryan o göreceli burada. Yani siz nereye kabul edersiniz gelen sesme şorpas. Adamın daş keşfinden ne alıp baryan men videolarını zadını beğenýän. Yo men Yani pikir onyalık men onu men pikir etişim başka. Adamlar pikir etiş başka. Sizin pikir etişiniz başka. Şoň üçin men ben size goýýan. görüşümden aýtdy, gör nemenden aýtdy. Men düşünen. Yo golja oğlum. Malı golja oğlum. Hemmesem gowy, hemmesiniň alyp baran işleri gowy. Yani sen aýdanda men düşünen Yo zaten. hemmesinin işi de. Sen dur bölmeyde. Alaydın da. Oturaydın. Ben aydımda. Ben düşünen zadım. Neme dip düşündüm. Daş keşfi özün alıp başı dip düşündüm. Atak alıp barayan iş boyunca maloy men üçün nomer aýdyn şu an. Şeýle mi? Da. Smash or pass. Bolya Ahmet Meredov. Sormağa gerek yok. Pass mı? Saçı gidip durar. Saçı yok ha. Olanını adam işini gowalyp barýardy. Biz o wagtlar nähili ýani Türkiýe barpdyk biz. Men 2019-njy ýyllarda zatda Ahmet abiňi görýärdim. Ha, näme kaka diýip berdin? Yok. Ha. Onýalak däl. Näne kaka diýsem men okumazdym. Okumana barmazdım. Urlaýany da. Niye diýem be? Nana da. Näne? Nana da. Oyalazo. Nana çörük. Ha o. Nana kaka diýip berdin. Kaka. Ha çıktın diye. Çıktın diýen. Biz onu başgaça aýtdyk. Näme diýipdir? Ana marlar. Biz okuda wagtyk düşüp şol Ahmet'in videolaryny görýärdik. Wow, Ahmet. Ahmet'in fanatlarken ve şu Türkiye'deki arkadaşlarımın köp sevmiş Ahmet'le yazışıyordu ve hemmesini de cevap berýärdi. Ya Ahmet işinde gatygowy. Gatowdy. Şu adam gowy. Şu adam adam mara oturan inde kreativni bir daptar çıkarıp bilýän men mesela şoň ýalak. Men şoň üçin onu gatygowy bilen Ahmet Meredov şoň aýtýan işinde. Inde Ahmet Meredov sen aýtmadyň ha? Men kan adyny eşitýän Ya gördüň indi nämesini görýärdi. Tapagy ýok. Adı da. Smash or pass? Smash. Ayıp olmasın diýip de ona. Oh my god. Ya tanıştım. Adamçylyk gowardım şoň üçin smash. Kavice. Smash. Kavijon tanamok. Kavijo hikaye görünüşde bir gelinem var ýalyklyja ömürje. Dayo adam. Bir gelip ses tonda adam. Okay. 2 saniye videosunu gördüm kendim. Smash etýänçe bir ýaly. Davaýynda dostsuz görüşdäki adamlara gideli. Merdante. Murat'tım ya. Ýadma. Meredov familiýasyny bilýändiňe. Tanamok. Dostsuz görüş alyp barýar ha? Saça şeyle izine neme darap berýän oglan. Dostsuz görüş. Hiç öňüňde çıkmady. Diýär mesela mene neme has derleseň näme bolýardy? Dip der diýär. Karaýagy dowlan. Hawa. Dubayda da somka da edýär. Ýok. Sen o Bayman aýtdyň. Ýok, Bayman tanıyanı. Tanıyanmı? Da. Okey. Zada diýen sen şu Dubayda hemmiz vizdalın öňünden çykyp sonra da Ha sen näme aýtdyň? Berdif. O da diýär. Men Meredov'dan bolýar onu geç. Perman Ataev öňünden çykdym dostsuz oglan. Dostsuz olan bir näme etdi, dostsuz bir görüş etdi. Okey, olaram. Onan bilemiz o ha? Yok. Ba? Sen başgalar. Screenshot. Smash. Bilemok. Screenshot öňden bäri on account'dan var. Screenshot. Instagram var. Öylelen screenshot. Aha. Bilýän, ağam salam diýdim. Ýa tanıyan ýöne Instagram account'uny gowdatlar paýlaşady öňler. Öňler. Menin özüme de diýdim. Öňler. Ýok. Öňden var ba. Bia. Bizim İngilizce Türkmencemiz yaman gowy. Aşlar pedal zatlar paýlaşa, ýöne edil öňklere aktiv däl. Doğru. Nahar İslam bişirýärmi diýem, näme şo biri bar ha? Bir oglan nahar bişirýär ha, açkylja. Eser Türkmen bloggerlardan kim tanýar bu erkeklerden? Öňünden çykanlar görýär, ýöne edil sen aýtýanlaryň tanamokda. Şu wagt diňe şolar ortalyk alky dosyra. Şöyle mi? Diňe ýok öňe gidip oturanlar şolar şu wagt.
Tanamok. Bolýan Navruz. Vay yok Vay. ne diyeceğim. Pas. Men Pas. arkamdan şey gurlaning için. Men özüňe etdim men zady. Yok yankıyla. Ya olar o hate edýär olar, bilýär sen edýär zatlar o. It's okay. Birinci hating men şu maşinede önümde. Ba. Bolýan smash or Men pass. şonu doğanmaydım bilýärmi? Näme diýdin? Oğlum gurlaştım doğan. Şular ýaly täze çykyp başlapdyr bir oğlan diýip sen adyň aýtdy menim Hawa diýdim. Ay diýdim mene kan halamadım diýdim. Mene gonaýdaýyn. Ana. Ol diýdi yalandan döwün olaýmasyn o döwündendir diýdi. Yo tipi ol yürütü dövlen aynası şu dem şey şoň hal bir zatdan. Ya, dövmek üçin dövdüm. Ya öz maşinim ba, maşinimem diýdim ýani bir zat men karoç şuň ýalda desim melýa. Türkmenlerde standart ýa diýişime ýokary galdyrasym melýa we diňe şo bir zatdan da prikoldan ýa-da eýleň beýleňden däl. Yani mesela şu videonu çıkarım da hate aldım ha. Men size bir daha edin. Prosta. Men size bir daha edin. Boğmuydu. Bir de bak kim ait yarar. Atam ne etmişydi. Atam ne etmişydi. Smash or pass. Alparan iş boyunca smash çünkü vaqtını Qatar ve temmek iş oldu şol. Tutuş Türkiye'de iş oldu. Atam ne etmişydi la? Men size bir daha edin. Men size bir daha. Boğmuydu ya raşettirip. Näme? Vay ayda şoň bir Başka Do you like your life? I like my life. Do you understand? Yeah. Düşünýärmi? Bilýärmi diýip Yo videosunu aýdyp beren. Ha, yok. Ters mi? Bilýär, tanam. Ne edip tanam ola? Bilýän. Ya da Zat düşünok ýadyna düşünok meň pikirimçe bilýänsiň. zorla bildirecek bolýar. Ha, bolýazy ýani ýok. Tanamadım. Bolýazy ýani ýok. Sen üçin dawam men hazır Smash or Pass ýene geljek. O Türkmenistanda sen üçin mal oýnam berajyn. Ay şu da. Okey, sen şoň ýaly. Senin Pikirinçe. pikirinçe. Olsun aýtsan men oturmaly bolýar. Yok yok. Seret mal oý sen üçin in go blogger kim ýani? Çyndanam bolup barýan. Gyz erkek tapady ýok. Etýän işinde go diýip pikir etýäniň. Yaxşı şok mu? Tap olan bolýar gir ya. Yaxşı şok menim gol Yani berýän. onu maşgala tam bir nähilliysen maşgaladan gitýär. Ha. Ne? Ýöne olundy video düşüren ogam diňe reklama düşürýär, reklamma arasynda video düşürýär. Ha, aýda. Murat Mollan kam gowy. Murat Molla diýen ýöne ilmi bilmi taýdan serese Murat Mollan nomerajyn çünkü okumuş, görmüş adam. Ama men näme üçin maloy nomerajyn diýdim. Özü nime gitdi da bilýärmi? Hani podдержкаdat bolmady, özünden bir derejeye geldi. Şoň üçin men diýdim nomerajyn. Onda sen diýje, onda dur onda. Sen de belki Türkmenlerin içerisi öz-özünden galdy diýen okma. Mesela senin öz-özünden galdy ha? Öz-özünden galdyk ýöne. Şu an ne oğlanlar boyunca alıp baryan işini diyen bilen maloyun oğlanlar arasında alıp baryan işi. Böyle Türkmenin standardı şey diyen, Türkmenin standardında näde content çıkaranda yani adamın gözünde sen nomer edin bol görýän. Yani prikol çıkarmalı mı ya da ekstrem zatlar etmeli mi ya da näme? Şu an täze näme çıktı kavica. Ha o kavic. Oo. Mesela şoň alıp baryan işleri ma gatyaraya. Ma da ya. Kavica. Hem hikaýal görnüşde hem şu hikaýanyň içinde bir reklam edýär. Ani iň gowzat. Ani çıkyp şunu şey. Ýöne sen dowam onu görüp bilmeýän. Sana tüküter ýazat gereken, sana çerez gereken bilýän, semişke gerek. Oturan wagtda şey diýip näme bolýar. Şoň üçin men maloy diýdim. Gülkünçde tıpatyn görýän, gülkün tutýar çesna. Да, если честно. Ты у тебя русский хороший, да? Нормально. Нормально? Да. Давай на русском общаться тогда. Men bilem okun. Menkem. Onda şey değil de ayağlar benim diyen normal. Arasında bir sözcük aydım hala çekildi. Türkmen aydın için orada kim hala yalnız? Aydın mı sunu gotunu çındanam. Bir mutlu ne gir ayda. Ayna. Bol ayt. Ahmet Mered bilen. Ahmet Mered. Ay. Abi öyle lan. Kelime gelen Ahmet Mered. Ya. Benim diyen içinden. Benim ne? Ahmet Mered çıktım kardeşim. Damdama değil mi? Ahmet. Kim şu Ahmet bara? Ahmet Damdam mı? Yok Damdam. Ya yine Damdam. Şoň aydymyna tans oynadığınız aytdan ha. Yok kacık ne? Ahmet Atıcanov. Tamam o. Başka kim? Hemra Recep. Emre Recep başka.
Yok mu rap dinlängiz yok mu siz bir qiylik? Ning kime? Sayık däli. Maşinin içinde bular kimden okumanı öğrendi. Tabii ki Sayık däli. Sizin aranızda problemi yoktur aňyrdak. Mesela media işgärleri bilen mesela şu plan erwet ya da men çünkü meňde neme yok filtre yok. Men emmekimde erwet diýil ýan. Nehilmanide. Mesela Deňeşdirmeli bolsa wagtyny aýdaýadyň käbir aýdymlaryny dinleýädim mesle çeşne. Ýöne soň şuňalyk neme edip başlady bolyn ýok diýdim. Her kim öz derejesini bilse goýmy kadýan bilmedim. Yerini bil aýdaýazyň. Yerini bilse goýmy kadýan. Yo, serat şeýle bir zat boldy. Tagym häzir ikisi aýdyşda galja belli zat tuş. Halk bilýär. Ayda yerini bildiýdim. Bildiýdim diýşe. Yani aýdaýadyň tema gelenne men zat edem okan aýdaýadyň erwet adam zat diýem. Prosta eden hereketi diýär eden hereket çataýdy halymyň. Saýky diýär şu bidim şu saýkyň fanlary bolup onun eden hereketini halamadyk. Düşündüm. Saýk agam nesip bolsa ýene-de bir hepdeden barýan bilýän, gaýrat et, wagtyň aýyr, görşeli, neme etýäs. Saýkyň ýanyna barýan, görşeli diýdim. Salamat. Awa. Adamlar fana memlekim sen fanatyň bilýän garaşa, bir zatlar edeli görşeli neme deli. 16-synda da doglan güni. Men görüşem yok diýdi. 16-synda men kelam atma diýdi, maňa ýazma diýdi. Ýöne ondan soň şoň üçin neme edip bilersiz diýdik. Ýani sorulaňyz bassa şu wagt gün alky deýin saýkyň özüne. Ýok, mudama bizi ýatdan çykarmasa olaýdym. Aydym, gowaydymlar çıkarıp dursun. Bol ya, gowaydymlar çykarasy. Saýklar sen pikiriňçe birinjimi? Rapda. Конечно. Men Sayık däliň şuňalyk edip aýdaýyn. Sayık däliň men 6-njy klassanymy, 5-nji klassanyny dinleýän. O wagtlar Sayık däli diňe durmuş hakyny aýdymlar çykaryp başlaýan. Ýari men diňe şonuň fan. Towa zat neme ejes barada kaka. Bagşlaýan diýip aýtdy, endi bagşla. Son kaýdym hoja bagşlaýan. Niýerde son kaýdym Son okany? kaýdym diýänim, ondan öň has köp aýdymmady. Ya ondan öňkiler ol bilýän. Rahim maşlyk bilen fiideden wagtlaryny men bilýän. MVP döwründe MVP-ni barahim bassyk, onu düşündüm. Sen? Benim. Menem. Menem şartma tanşanyma. Köy aýdanyňda. Sayık däli. Sayık däli. Ne Abduday bir buhan kanan mısılara? Avduday, Feret rap'da Avduday, Sayık däli, Espiter. Ondan soňra Soprano, Matt. Soprano, конечно. Soprano, aydın Ana barlar. doğru aspam, yani ne, wagtyny gowy zat edýärdi. Käbir zatlara giresim bilen ok. Men sag bolun ýöne bir zat yürekden aýdyn çynym bilen, ýani şeýle silak geldiňiz, Ahmet Meredow'un adyna gelenen bolsaňyz şu arkamdaky nemeden, arkamdaky olan adyna gelen. Abi de gelmedim diye olur. Ne karar yapma. Alyan. 2 3 Bas. Düşündüm sen näme diýjek bolamyňa. Garaz- Sen silak edip çağırdın. Yo, silak edip çağırdım, geldiňiz ha şeýle, ýani biriniň üstü bilen gelenen bolsaň, geldiňiz ha, ýani diýjek bolýanym näme, käbir adamlar göni pul sorady. Çağırmagym üçin. Da? Awa. Baha kesdi, şunça diýdi. Şutaýdan. Men nemede oturman şu adında başga biriniň ady erwet bolýar, başga biriniň ady ortaga gitdi. Aýdym. Ha, şey dip neme dilde düşündüm. Aydımçı da. Pul emeda çöden ok. Esas adamçılık kardeşim bolýan. Ya makarip lan aytan gurrun ýaly boldy Hudaý var. Men bakdy bolsam bolýar pul gerek däl diýe pul ýok bolýar. Ay ol düşünce şoň üçin bir da dip bolmaýar hiç kimede. Yo men şuňa düşünýän. Yo men oňa respekt goýan, hormat duýdum. Ol diýdi maňa, men saňa wagtym gidirýän, sen maňa näme berip bilýän garşylygynda diýdi. Menem diýdim, men saňa berip bilýän, diňe haýp berip bilýän dedim. Ha, men haýp berip bilýän diýdim. Çünki men şu etýän işim şol diýdim. Ýöne ondan aňyr pul berip bilmän diýdim. Men gözüm şu wagt student diýdim. Ol diýdi, onda diýdi bolan ok diýdi. Ay, por diýdim. Ýani onu özüňiz görüň diýen. Dur, Navruz takip edeli. Hazır, men telefonum aňarda nemede dur. Zapiste dur. Ya men ederim ne yazır? Öz uğratmasa biz. Yo men aslında takip etip aýrypdym men size. Siz izne etmediňiz üçin. Gelen ok. Görüm bilýän. Yo ben düşünýän, onu düşünýän men gördüm şu wagt mesela bir topar. Ýazan bolsa onda başga görüm. Düşündüm. Bilýänmi Instagramdan ýazanmasam. Düşündüm. Çaýym ýele. Ahmet çay getir aýdan ýerde galdyň. Ey, çok ýerde Ahmet. Yo çay getir dedik, mihmanlara hizmet et dedik yani YouTuber'lar, TikToker'lara hizmet etmeli, dövür geçti. Tamam da olacak su.
Çek bir süper gel ama. Ya bu beray. Yo beray da. Beray. Geçeceğim mi? Nereye gidecek? Bunu git de çıkma bunu. Hava, yalaklan. Nereye korkağına sen? İyi oldu şey. Mihmanı urkay. Ama serada. San soğuk, atsan soğuk. Geçen Ahmet mesela normalde burada aytdım. Geçen yengsemde Nur efirde baktım. Şuna da ediliyor mi? Başlarsınız ya gizler yani ne men? Efirama bu ne podcast'ın bir xil oldu. Xuday va maşinin aynasını döydürecek kolyandı var şu. So, I told Alex, are you responsible of this or? Yeah, I'm responsible for this. You are? Yeah. I'm gonna pass you the bill on this. Yeah. And I'm serious. Yeah. I'm serious. Okay. Or Yeah. you want me to deal it with Alex or you deal it with you? That doesn't matter. Okay. Yeah. So I just. I'm dead serious as well. This is my space. I got it. All right. Yeah. Okay, if you wanna do your things, I mean, we can do it outside or somewhere else. Yeah. Or if you're okay with him, that's fine. But I'm under contract here, so this is my space. I understand. And if you want me to call the cops, I mean, I better behave. Yeah, you got it. Gerek şu şama dik yazarlar komentarda. Gerek şu şama dik yazarlar hadi tamam. I mean, is it you or him, right? Somebody's. That's right. Bok yedik mi Ahmet? Korktan özüm korktum Kim? çünkü. Hı. Sana işat bolmaya değil mi? Sen nereye sabır Ana. Kaça dedi da qaraydı ya mı ne diye. Gülçinarın demesin görüyor musun? Yok özüm kim? Sen mi oydun mu? Oh my god. Siz şu efektler oturup yürüte tayinden yanılmayın. Şahidatmış. Ya şahidatlar derler onu mesela arkada sen üfle oturtun mu? Fötür ne Yok bitti? yok görmettim hem de. Diye hem mesela için indi bu video koysun koymasın TikTok'tan pul kazanıp başladın mı? Monetization. Ha berkel mi? Monetizasyondan yok. Neyle? Şu kazanan yok mu? Son nerede betip oluyor? Şu kazanan yok mu? Men men ucu $200 çıkardı mı? O senin yayının nemenden geliyor. Akaldın, tez açtın gerek. Yo, men akam 19'dan beri var. Çatıp berdi bize de. Mesele değil. O sizde driver's license var ha? Ha o. Bolduğunda şu an çatıp bolyan, o pul kazanıp bolyanız o. Vay onu edip berdi. Her videomdan men ne için her videom 1 minutluk koyacak koyandırın öten adamlar diye yaman kan gurulayan diye. Onun maksadı var arkasında. Ha o 1 minutdan köp reklamesi Ha. pul geliyor. Ey kızlar, katı bir xiljek boldu başlarsınız. Katı bir şey oldu. Yo men var ha, Ahmet'e öňüm diýdim, düşündürdüm adam ýalyk. Seredin birinji gezege gelemde bäri üstümde gaýnak suw dökdi. Akuratna suw dökdi. İşat diýmedim, bor diýdim. Mihman bolup geldim, işat diýip bilen ok. İkinji gezek efirde oturan ýerimde ýeňsemden şuna şap urdu. Yani şey dip muňalygam da, oňalygam da gelmedi. Şu dilim çykdy da. Şu bilýän mi? Haterleň var, sen şu wagt. Olon ýerine Ahmet abi. Zaten olay şu tayda boldu, olar diýdi. Yani sen uraý diýdi şol oglana. Olam geldi de men ýeňsem urdy. O tayda gater kızdım men diýdim, işat diýesim gelmedi. Ýene de diýmedim bolýar diýdim ýanynda. Seni urjak golyanlar öňünden gözüne gorkup düşmüş var. Hiç bolarım karşından diýip däm. Ha? Hı? Gözüne Onun gorkup içine düşmüş. Dişine siz içendir. Şurada diye. Men hiç kimem gorkudum. Adam ama burada dıkıldı. Yıkıl kaldı. Valla cemlecek korsan barda üstümüze dövdün zat ettin hani bize gidecek. Ey Diana. İşe hiç halen ve bu gelen İş hakkı vermedim bu gıydım. Bunu işten kaldırdım. Kalyan mı yani? Ya korkucuma ait. Korkucuna ait ben bilmem. Korkucuma Yo dişim ya bak men hiç kim korkacağım bolak zaten edemek. Men asıl tantentim şol. Bizim elimiz dubin kardatla gelirdik. Yani biz dubin karayertek vapşe. Oy götürüp bolar onu. Ey manlayım ya arar olsaydı Hudaý var.
Eywa. Şoň üçin gyzdan ýa-ni bu jagaş oýunçukdan gorkadym indi. Yo men gyzdan ýa-da güç görkezek op zady çek bolamokla Ahmeda gahyrmel. Hazır öýünde mehman oturan meýsat diplomak özüne bir hili bolar etken. Sağ olun, sylap gelip çağıranız ha? Yok. Sağ olun. Çağıranız da Geleniňizi. Ya sylap geleniňiz üçin gyzykly bölüm bolandyrdy. Umyt etýän adamlar ýani boldugyňdan bir atlar nemetdik. Balle, sağ ol. Men haterim ýaman kene o Hudaý bar o. Aslında yan gitmedik biz. O gitmedi doğru. Adamlar siz bilen ýene bir gezek Nowruz ýene-de näme kontent göresiňiz gelýän bolsa taýin bolun. Indiki bölümde $5,000 bardyr. M5 bilen ýaşy nesip bolsa sizden garaşan gowja kontent nemelere, tesirlere. Siz? Gayret edip şuna bir kılat deyip yazın komentarya. Yerlerim gelip dursun. Boldu mu? Bye bye. Sağ olun. Sağ olun.